6. çağalar Bakça Bağı'nın körpesi Alaz ve Elif. Biz bugün kitapxana geldik, kitap bilen tanıştık. Mugallimler bize türlü ertekler okat berdi. Diýsem kızykly boldy. Men size goşgy aýtyp berjek. Öň bir zaman Günnil el çyraly köçe bilen barýar eken bir adam öwünden bir kişi çykyp diýenmi, senin bolup ýörsün näkilo? Agam, sen näme özeýän? Diýip soranna adam özeýän diýenmiş garry. Bizne adam dälmi? Diýer tökçi, onçuk adammış bizlerden gaýgy. Meniň agtar ýanym bilimdar adam, bilimsiz kişiler tümlükden marýan. Ýola uçudyň meniň bilen çaklaşyp, keýpimi göwnüme kılmasyn öýren. Diýip şu çorany men aldym ele, bilimsiz batyldyr günjizlikde de, olardyň dagdy, düzüp düremen, direp ýörerine şu düzlükde diýip öz ýoluna ýöreberdir. Ank bolup galypdyr soranjaň kişi. Ahmar bilen başyny ekap durupdyr. Goýaky bar ýaly agyr etmişi. Bu tumsaly getirýänimiň sebäbi dilimiň nurdugyny tekrar etmekdir. Ilymly bilimli bolmak ezerden özüňi dünýede ykrar etmekdir. Bilimdir köňüllüň rowşan çyragy. Bilim marka ýagty ýollar bilimdir. Bilimli saýgarar garany agy. Dünýämiň hereketi bilimdir. Biz körpelere şeýle mümkinçilikler döretip berýär. Gahyrman arkadagmadan, arkadagyl gahyrman serdarymydan. Jallar sag bolsun. Salam, men 10 çağlar Bakça Bağı'nın körpesi Ýalmay we Halima. Biz bugün kitapxana gezegen geldik. Kitapxanada türlü kitaplar gördük. Mugallimler bize türlü kitapları okap berdi. Diýsen gyzykly geçdi. Men size goşgy aýtyp bereýin. Osman Atatürk Türkmenistan'ın sen ilımlar, sen bilimler mekteli, täze gurlar ak mekteplerden gelir, çağalaryň hoş awaz sesleri. Çağalar wagtyndan başlap mektepler gün bilim almaga teşne, bilim blogunyň baty kesilmez, bilim göz, bilim arasy çeşme. Mugallimler çağalaryň anında vatany diýarete oýanýar. Beýik geljek bar, olaryň anında bilimliğinin paýgasy goýajar. Goýras paýgat bilen ýeti aňyr. Geljegi terekler, onuň gözleri ýagty ertili tüzlejek bolsa. Çağalaryň gözlerini bakyp görmeli, tarif alaýykly ýaşlar bekimi. Öwe münasipdir olan edebi. Olar üçin iň bir ul serpaýdy, prenslerden goran her bir mektebi. Bizi körpeleri şeýle mümkinçilikler döretip berýän arkadagymyz, arkadagy gasma serdarymyz. Jallar sag, beýen başlar aman bolsun. Hoşuň sag bolun.